Magtymguly, sözle herne bileniň, Özüňe kemlik bil, aýtman öleniň. Taraşlap şaglatgyn köňle geleniň, Senden soňkulara ýadygär bolar. Mekan eýläp, üç ýyl iýdim duzuňy, Gider boldum, hoş gal, gözel Şirgazy. Ötürdim gyşyňy, nowruz ýazyňy, Gider boldum, hoş gal, gözel Şirgazy. Seljerer men indi agy-garany, Dost-rakyp gardaşym, haky ýarany. Okadym, göterdim kitap Kurany, Gider boldum, hoş gal, gözel Şirgazy. Waleýkim essalam. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Gider boldum, hoş gal, gözel Şirgazy. Turuň, turuň, galdyňyz, turuň! Ýöreriňiz turuzyň. Kerwen uzakdan gelýärmi? Agdarhandan, Hazar deňizinden bärik alyp gelýär. Ruslar. Biz ýa ölmeli ýa-da 300 atlyny jemläp Astrabada bermeli. Hasan hanyň salgydam doly üzmeli. Atly ýygnamak kyn zat däl. Gerek bolsa 300-ä däl, 3000 atlynam jemläris. Emma welin ýurt çapmak üçin men öz adamlarymyň ýekejesinem ibermen. Iberersiň Kadyr serdar. Men buýursam iberersiň. Men hanmy han dälmi? Çerkez, sen haçandan bäri türkmenleriň hemme taýpasynyň hany bolduň? Belkäm Hasan hanyň satanalyň bäridir. Belkem, sen bize han bolmak isleýänsiň. Saňa ýol berseň-ä, Arsandan dini başgalary çagyryp, özüňem Hazaryň üstüne köpri bolup süýnersiň. Özüň näme, syrtyňy Hywa diräp ýerde kethudalyk etjek bolýaňmy? Hywa hanynyň Astrabadyňkydan nämesi kemmiş? Bize Kelekiniň häkimligi gerek däl, ähli türkmeniň öz hany bolmaly. Galmagalymyz näme? 50 gepden belli gep. Bize edermenligi, çakganlygy bilen özüni ile tanadan adam han bolmalydyr. Goý, mergenleriň ýekme-ýek ýaryşy bellisini etsin. Sen maňa ters düşündiň, Çerkez han. Öz taýpaň bähbidini goramak saňa galmandyr. Çerkez han! Mergen geldi! Çerkez han! Al. Hawanly da Mergen. Hawa ganlydyr. Ine gurbanlyk üçin Allanyň beren nygmaty. Süleýman molla Gurban baýram mukaddes baýramdyr. Goýun öldürmek gerek diýýär. Goýun nirden aljak? Molla aga ony aýt. Çerkez han! Ýakymsyz çagalara ýekeje guşam bermen. Hoş geldiň Mergen. Adamlar saňa uly hormat goýýarlar. Hany öz mergenligiňi bir görkez bakaly. Men taýyn. Ýöne näme üçin atyşmaly? Nyşana ýok, zat ýok. Şu gün kimiň ähli türkmen taýpalarynyň hany bolmalydygyny belli etmeli. Şonuň üçinem berkräk dur, gadyrly Mergen aga. Men han bolmalymy? Ýak. Sen ýeňseň bor. Kimiň han boljagyny soňra görübiris. Ine nyşana. Urup bilseň gaty gowy. Az ýokardan geçse o-da gowy. Aşarakdan geçse weli erbet. Taýýarmy? Taýýar! Berekella! Sen urduň, menem urdum. Beýdip dursak biz agşama çenli mutluşmaz. Gel bir-birimizden atyşaly. Sen entek ýaşsyň oglum. Men Allanyň beren bir saraç ununy senden artyk iýdim. Aý, bir başa bir ölüm diýipdirler ahyry. Hak iş üçin ölseň, oňa ýetesi näme bar, atam? Hak iş üçinmikä? Çapma bermez ärlik. Bi şeýtanydyr belki körlükden. Eý, bu senmi ýa gözümemi? Magtymguly! Balam Arkadagym! Essalawmaleýkim. Magtymguly kaka. Magtymguly. Sag-aman geldiňmi, Magtymguly? Edil gurbanlygyň üstünden gelen. Hoş gördük, hoş gördük. Seň eleriňe hemmeler meser. Ine şular garaşýardy. Mollamyz baý ururu. Urarmyň, hä? Ýok, urman. Gurgun oturanmysyňyz? Aly gözel, ýene ýaşynýaňmy? Ýaşynmaz ýaly inji berdiňizmi? Hawa, biraz çogda berdim. Agtyga garaşýan, ogluň adyny dakjak. Çowdur han. Aýlary günleri batdy, Zolap daň atdy. Dyza çöküp ýyglar Turan Çowdur han. Magtymguly! Näme, tanamadyňmy? Ýok-la. Ýöne köpden bäri görmänsoň birhili. Unutdyňmy? Unudypsyň. Mähriban doganym heý unudyp bol. Meň iberen hatlarymy almadyňmy? O nämedir, iýmediler, doýdular. O nämedir, ulug güne goýdular. Ol kim eýdi? Dabanyndan soýdular. Şahyr bolsaň, şondan bize habar ber. Ol didardyr, iýmediler doýdular. Ol namazdyr, kyýamata goýdular. Nesimini dabanyndan soýdular. Bizden salam bolsun, jogap şeýledir. Berekella! Alla zehin berip bilipdir. Alla berjek bolsa baý eçilýär-ä. Ýani ýene kim bar? O nämedir? Derwezesiz galadyr. Ol köňüldir, derwezesiz galadyr. Magtymguly, sen ine şu sowala jogap ber. Ol nämedir, aýagy ýok towusýan? Ol ýylandyr, aýagy ýok towusýan. Sen otursaň bolmaýar. O nämedir, adam ýaly syzýa? Bedew atlar adam ýaly syzýa. O nämedir, toprak üste sürünmek? Erenlerdir, zelil bolup sürünmez. O nämedir, hiç bir dona bürenmez. Şahyr bolsaň şondan bize habar ber. Ýalan gürrüň hiç bir dona bürenmez. Meňli, men nähili bagtly. Görýän. A sen? Näbileýin. Molla siz alym adam belkem siz bir zat aýdarsyňyz. Bu dünýäde aýş-eşretde ýaşanlar ahyretde jezasyny çeker diýip, hut Kelamullada ýazylypdyr. Aý, biziň ýaly bagty ýatanlary şeýle dowzahdan bärde goýaslary ýok. Näme diýip, her bir Taňry bendesi behişde barar ýaly sogap iş etmelidir. Kim biler ki, ahyretde neýlärler, iýip, içip, münüp, guçup, öt ýagşy. Mergeniň warsasyny diňläp bermediňiz-mow. Tursak nädýär? Haý ýawry döwlet ile geler. Eý geler bolsa bagşy bilen eý ozan geler. Ha döwlet ilden gider bolsa maly bilen eý tozan geler. Gäwür it küçügi geler, eý ite çöker, doňuz görse ygaý çöker. Çeşme gazsaň suwy çykar, isle ony gazan gelir. Hijranyň agy atylsa, öldürerler gur tutulsa. Hamasym uly at tutulsa ýaş, ha ozal dessan ýazan geler eý. Wah Leýli. Eý, ýa ýerden bir hemra bereý, köp muşakgat Leýli jana. Hany ýörüň namaza. Ýene hemişekiler ýaly agzalyk bilen dagaldy. Muňa-da şükür etmeli. Has erbedräk dagalýan wagtlaram bolýardy. Eger gerek bolsam, habar beräýiň. Gömüldi derýalar, ýykyldy daglar. Ýetimler gözýaşyn döke başlady. Orramsydan bolan haramhor begler ýurdy bir ýanyndan ýyka başlady. Jemagatsyz azan bir gury sesdir, Niçe mollaň okan ylmy hebesdir. Kazylaryň käri çilimdir, nasdyr, Para görse dize çöke başlady. Magtymguly başa baglap selleler, Aç böri deý ýortup niçe mollalar, Halaldan, haramdan ýygnap gallalar, Herne tapsa dynmaý dyka başlady. Ykbal çapmaz ýöreý diýsem. Ýokdur malym, bereý diýsem. Aç roýuňy göreý diýsem, öwrülip uýa diýlir. Zübeýda, seň goşgulaňy maňa okap berýädi. Zübeýda ibersemem, saňa ýazýadym. Taňry ýalkasyn. Asla seni görmemişem dildarym. Gumrumy sen, bilbilmi sen, näme sen? Gamgyn köňlüm hyýalyňda aldarym. Bag içinde gül gülmi sen, näme sen? Ýa müşükmi sen, ýa kokunar anbarmyň? Aýda bilmen ýa çarhmy sen, çenbermiň? Ýa derýamyň, ýa möwçmi sen, lenbermiň? Ýa girdapmyň, ýa burgunmyň, näme sen? Garakçymyň, ýa seýitmiň, hojamyň? Ýa sakymyň, ýa şerapmyň, ýa jammyň? Ýa ýylmy sen, ýa gündizmiň, gijemiň? Ýa aýmy sen, ýa günmi sen, Näme sen? Altynmy sen? Kümüşmi sen? Zermi sen? Ýa arşmy sen? Ýa kürsmi sen? Zermi sen? Ýa ýakutmyň? Ýa merjenmiň? Dürmi sen? Ýa çyragmyň? Ýa röwşenmiň? Näme sen? Bilmedim. Men bu aýdýanlarymy onuň ýüzüne-de aýdyp biljek. Onuň ýaşlara nähili terbiýe berjekdigini-hä bilmen, ýöne. Ýöne zehilli şahyr bolup ýetişen-ä belli. Men onuň goşgularyny diňlänimde tas aglapdym. Essalawmaleýkim. Waleýkim essalam. Magtymguly molla, biz seni metjitde görermikäk diýerdik welin, elbetde önüp-ösen ýerleriň gaty göresiň gelen bolmaçy. Aý, şol öňki gören obaňdyr-da. Watanyndan aýrylyp ýalňyz düşmeýin. Ülkesinde il gadyryn näbilsin. Ýör, biziňkä baraýlyň, bir bysymylladyp geçmeseň bolmaz. Hawa, hawa. Bu Hasan hanyň iberen sowgady. Şundan bir zat önäýmese. Beýleki aýallarymyzdan-a zürýat ýokdur. Allaň özi berjek bolsa aňsatdyr. Men seniň pikiriňi doly makullaýaryn. Biziň hemmämiziň birikmegimize menem garşy däl ahyryn. Halyk diňe bir hana tabyn bolmalydyr. Erenler ýaran bolup, çiltenler howandar bolsa, türkmen ählinde Çerkez handan mynasyp han tapyp bilmeris. Hawa, Hasan han hem meni hemişe gollar. Onda-da bu meseläni Hasan han çözmän, türkmen taýpalarynyň özleri çözer diýip umyt edýän. Oň ýetesi näm bar? Beýle bolsa meniňem diýýänim şo-da. Ýöne bu meseläniň dogry çözüljegine gözüm ýetiresim gelýär, Magtymguly molla. Diýmek, kim-de bolsa biri adamlara özleri üçin kimiň mynasypdygyny duýdurmaly-da. Şonam senden gowy oňarjak kim bar? Kimiň mynasypdygyny, bizden 300 atly bermegi, ummasyz salgyt ýygnamagy talap edýän siz dälmi? Men däl, Hasan han. Men diňe onuň emrini berjaý etdim. Astrabat hanyň emri boýunça iliň gallasyny elinden alýarlar. Hywa hany bilen Buhara emirem şondan kem galanoklar. Aý, Hywadyr Buhara bilen-ä gidişeris-de. Astrabat hany bilen näme? Ýok. Ýeri bolýa-da. Siz öz niýetiňizi aýdanyňyz maňa gowy boldy. Nan-nuduňyz üçin bolsa Taňry ýalkasyn. Ejemiň buýran ýüzükleri taýýar boldumyka? Helepus nähili nepis zat. Ussa mundan gowyny ýasamaz. Göz mundan gowyny görmez. Allah sizi gözden dilden saklasyn. Siziň gözüňiz meni jadytlady. Maňa başga göz kär etmez. Eger-de men jadylap bilýän bolsadym, onda şu ýüzükleň deregine men sizi Men gideýin. Indi haçan görşerkäk? Ýene-de uzak iller diýip ötägitmeseňiz. Heý-de jan teninden aýrylarmy? Onda meňilden bagtly gyz ýok-da. Şükür alhamdylillah. Şunuň ýaly habarlar bilen meniň ýanyma Astrabada gelip ýörmeseňizem bordy, hormatly Çerkez han. Nowruz bireýýäm geçenem bolsa, siz henizem şol bergileriňizi üzeňizok. Ýa-da türkmenler üçin meniň emrim hiçmi? Magtymgulyny bolsa meň ýanyma çagyryň. Abraý Çerkez hanyň hökmündenem güýçli bolan türkmen şahyryny görmegi arzuw edýän. Wah, meniň hökümim güýçli-le, men ile diýenimem etdirýärdim. Ýöne şol Magtymguly gaýdyp geleli bäri hemme razylar, ilatam, hanlaram. Men diňe bir hany bilýän, öz goýan hanymy, olam siz! Men hemmeleri boýun egmäge mejbur ederin, 300 atlyny bolsa güýç bilen ýygnaryn. Bergimizem gürrüňsiz üzeris. Şahyr bolsa siziň ýanyňyza geler ýaly ederin. Ýöne ony siz köpräk saklaň. Men ony şanyň huzuryna-da eltäýmegim mümkin. Siz oňa şony wada edip bilersiňiz. Bu şahyr üçin uly hormat ahyryn. Hökman razy bolar. Razy bolmajak gümany barmy? Iň wajyp zat, atlylar bilen bergiňiz. Hötde gelip bilmeseňiz Gulam han kömek eder. Ençe abat jaýlar bolarlar harap. Ýagyş ýagyp, günüň howry çabrap. Bir köşük saldyrdym, şygyrdyr nagşy, Ýykmaz ony gyşyň ýeli, ýaz ýagşy. Gyşyň ýeli, ýaz ýagşy. Essalawmaleýkim. Waleýkim essalam. Han aga geçiberiň. Nowaýyny okaýarmysyňyz? Hiwada heý Nowaýydan başga zat öwredýärlermikä? Käşgä Nowaýyny hemmeler öwrenýän bolsady. Ol beýik mertebeli şahyr öwrenmäge mynasypdyr. Ýöne meň okap oturanym başga bir beýik şahyr, Abylkasym Firdöwsi. Men ýaňja şonuň hormatlanýan ýurdundan geldim. Ajaýyp ýurt. Ol ýerde şahyrlaryň adyny bilýärler. Astrabatda sungat hemme zatdan ir tutulýar. Men seniň ýanyňa Hasan hanyň çakylygyny gowşurmaga geldim. Astrabatda saňa sabyrsyzlyk bilen garaşýarlar. Soňra bolsa belkem şahyň öz huzuryna. Çakylygyňyz üçin taňryýalkasyn, han aga. Meň hanlygam işim ýok, şalygam. Olaň merhemedem gerek däl. Olardan isleýän zadymyz, olar bizi öz günümize goýsunlar. Ilki bilen oýlanyp gör, Magtymguly, soň ýok diý. Ýok, ýok, ýok. Sen gaty gyzma adam-ow. Hala ynan, hala ynanma, çynymy aýdýan. Ol ýerde seni tanaýarlar, sylaýarlar. Goşgularyňy ýatdan bilýärler. Diýmek, razy däl. Razy däl. Bi dünýä panydyr tutmaz binany, Bi dünýäge gelen geçip baradyr. Kimler Hakdan gorkup reňňi saralyp, Kimler dünýä kowar ýüwürip-ýelip, Kimler ýüz hesretde kimseler gülüp, Kimler gözde ýaşyn saçyp baradyr. Kimseler beglikde düşmez eýwandan, Kimseler ýoksullykda käýiner jandan, Kimler haram bilip gaçarlar mundan, Kimler arak-şerap içip baradyr. Molla gelýär. Oturyň. Biçak gowy goş. Aýy nähili? Mergen aga, men size ýazyp bererin. Goşgy dagy däl. Aý, gowy zada gowy diýmeli. Onda başlalyň. Ýarym bilen bäş sany nöker beriň. Belkäm ýüzüsi gerek diýersiň. Ýeri sür obaňa, bar özüňe tabşyrylan işi bitir. Ahmal bolma, Çerkez han. Ýekeje towugym gizlenäýse, menden eýgilige garaşma. Lepbeý, han aga. Adamlary metjide ýygna. Tutuň, tutuň! Garakçy haramzadalar! Äkidiň! Tizräk, tizräk! Ony daňyň! Magtymguly! Magtymguly! Öýden ýeňňinem alyp ötäýtmesinler. Sylap goýarlar öýden elbetde äkiderler. Mekdep haýa bolmazmy? Kitap bilen näme işiň bar? Siz musulman dälmi näme? Ine saňa! Ogulluk bilen aýrylyşaýaly. Ýeri nirä howlugýarsyň? Aýrylyşaýsagam bor. Ýöne öz ýurduňa gümüňi çekersiň. Ýok. Aly, meniň doganjygym! Gel mün. Çaltrak. meň gelnimiň kakasy. Onuň günäsi ýok. Ony goýberiň. Gelniňem alyp gal. Taňry ýalkasyn, han aga. Eşitdiňmi? Meňlinem alyp gal. Meňlinem alyp gal diýýän. Öz ýurduňda saňa kim diýerler, hä? Agaýy Muhammet Ali Mustafaýy Şirwany, peseri agaýy Meşhedi Gulam Hüseýin Ali Şirazy. Bä, köp ekeniňiz-ow. Ýeri, sen bu ýerde näme işleýärsiň? Gürleşip otyryn. Gulam hanyň serbazy bilenmi? Gulam hanyň serbazy bilen. Ol öz borjuny berjaý edýär. Sen öz halkyňa haýynlyk edýäň. Äkidiň! Ah, it ogly! Ura! Garry köpek! Eý Alla! Ýazygymyz nämedi? Näme ah çekýäň? Sen geň goja. Özüň uranlarynda sesiň çykmady. Başgany uranlarynda üňdäp başladyň. Ozal dürre tenime degýärdi. Indi ýüregimiň taryna degýär. Meň oglumy nirä alyp barýaňyz? Allaň haky üçin rehim ediň! Ýolbars öldürdi! Nadanlar! Şahyr nähili garşylanýanyny bileňzokmy? Gep mende däl. Meň bilen getirilen adamlaň ýagdaýy has erbet. Olary gyrýalar, siziň ondan habaryňyz bolmaly. Sizden ýekeje etjek haýyşym, bigünä adamlary azat ediň. O nähili adamlar? Şol siziň mertebeli emriňize boýun egmedik adamlar, alyjenap. Gerkez obasyndan getirilen garrylary, aýallary, çagalary häziriň özünde azat etmeli! Gülýärmiň? Ali! Doganjan! Biçäre men nädeýin? Wagt geler aryň alaryn. Sen türkmeniň ilin-gülün soldurdyň. Ganlar döküp gözel ýurdum doldurdyň. Şehit bolanlaryň serin galdyrdyň, Unudar sen tagty käni sen fettah. Gözüm ýetýär, bilseň başym alar sen. Ýa künnüläp meni çaýa salar sen. Gözüm ýetýär, bilseň başym alar sen. Ýa künnüläp meni çaýa salar sen. Men hak diýdim, sen çoh günä kylar sen. Bu alyşyň bilen jany sen fettah. Halkyň öji çohdur, ykbalyň ýaman. Ýa öler sen, ýa zyndandyr biguman. Zyndana! Lukman dek her işiň çäresin bilseň, Rüstem dek döwlerini permana salsaň, Isgender dek ýeriň ýüzüni alsaň, Ýerge ýegsan bolup, ýer dek bolar sen. Kyýamatdan bir söz urdum baýakda, Garaw bardyr ýer syrylan taýakda. Zalymlar har bolar, galar aýakda, Garyp sen ýyglama, şir dek bolar sen. Zalymlar har bolar, galar aýakda, Garyp sen ýyglama, şir dek bolar sen. Magtymguly! Onsoň siz oňa näme diýdiňiz? Men oňa, Sen gaýgy etme, ýigit, Meňli gyz seňki bolar, kethudalyk hem meňki diýdim. Ana, meň diýenimem boldy. Molla. Hany ýaşuly, Molla. Sen nirä barýaň, Mergen? Häzir gelýän. Size-de guýaýynmy, Süleýman molla? Molla içmek külli günädir. Siz içmeriň noş bolsun. Bu şerap Hasan hanyň iberen sowgady. Onuň eý görýän içgisi. Başgasyny dadan agam. Essalawmaleýkim. Näme gerek? Gürleşmek isleýän. Başga wagt tapmadyňmy? Men işli. Toý toýlaýaryn diýsene. Bir gabahat iş bolsa senem bir ýanda barsyň. Goja ýeldirgäpdir. Sen kim bilen gepleşýäniňi unutma. Men seni gaty gowy tanýandyryn. Sen öz halkyň dönügisiň. Kasas kyýamata galmaz. Seň bilen bu dünýäde haklaşaryn. Siz oturyberiň, han aga. Sen meniň myhmanymyň göwnüne degdiň. Sen ujuk entäk dokulma. Maňa sen gerek däl. Hany daş çykaly. Toba estagpyrullah, päl adamdan daşa döweli. Ýer çyksaň. Ine munyň başga gürrüň. Pelek seniň bu döwletli gerdanyň Biziň sary öwrülmezmi, gelmezmi? Läşin ýere saldyň niçe merdanyň, Zemin ynsap eýlemezmi? dolmazmy? Magtymguly! Magtymguly! Hoş gal atam. Derýa bilen gitdim, her ýana bakyp, Gözümiň ýaşyny her ýana döküp. Aýralyk oduna bagrymy ýakyp, Men neneň edeýin, özüň gel, dogan. Ýeri näme dursuň? Meni goýberäň. Men sebäpli özüň heläk bolarsyň. Menem gidýän. Belkem ýene duşmak miýesser bolar. Sed Asylbeg gullugynda ýörinçäň, Asylbegiň saýasynda kül bolgun. Amin. Kyblaýy älem, günämi ötmegiňizi haýyş edýän, ýanyňyza erbet habar bilen geldim. Ber habaryňy tizräk ber. Günäňi ötjegim ötmejegim ol öz işim. Magtymguly gaçypdyr. Näme? Zübeýda, bu men! Zübeýda! Men geldim. Aglama jigim, ýowuz günler geçdi bil. Ýok, geçenok Magtymguly, geçenok. Näme boldy? Meňlini, Meňlini satdylar-da. Bilbilem ah-zar çekip, täze gülzardan aýryldym. Gözden ganly ýaşym döküp, ol söwer ýardan aýryldym. Aýryldym gunça gülümden, Syýa saçy. sünbülimden, Hoş owazly bilbilimden, Şirin güftardan aýryldym. Däli köňlüm arzymany, Külli gözelleriň hany, Sekiz jennetiň bossany, Bakjaly bagdan aýryldym. Illeri bar diňli-diňli, Sowuk suwly ter öleňli, Ili gökleň, ady meňli, Näzli dildardan aýryldym. Magtymguly, aşyk messan, Bagladym şanyňa dessan, Menzilgähi bagy-bossan, Almaly nardan aýryldym. Hawa, bu günem meňki bolsun diýer ýaly habar ýok. Hasan han ýene-de Gerkezi çapypdyr. Magtymguly rabatdyr-da hernä. Men näbileýin. Kömege gitmek gerek, häziriň özünde ugramaly. Olara kömek edip, Çerkez han menem ganym duşman bolmaly. Onda maňa rugsat ediň. Derrew anygyna ýetip geleýin. Bolýa göze täýt. Ýöne gany gyzgynlyk edäýmegin. Ýok-la. Dur. Hyrlyny goýup git. Serdar aga, men munsyz. Goý hyrlyny. Bu ýerden göçmek gerek. Mundan ýaşaýyş bolmaz. Häli-şindi çozmaklary mümkin. Hawa, goňşyň duşman bolandan dost bolsa kem däl. Wah, beýle goňşyny nirden aljak? Rugsat nähili? Dini nätjek? Olaň dini başga-da. Ýöne duşman-a däl. Hawa, olardan gören ýamanlygymyz-a ýok. Ýamanlyk görmesegem dini başga din baglap bolmaz. Henize güne çenli bizi çapýanlar biziň öz dindaşlarymyz. Şeýle dälmi nä? Biziň ata-babalarymyzam Russiýada birnäçe gezek wekil iberipdirler. Elbetde dost bilip ýüz tutandyrlar. Dogry, gitmek gerek. Ýagşy niýet ýarym döwlet diýipdirler. Ýoluňyz ak bolsun, ýoldaşyňyz hak. Amin. Men-ä şu ýerden gitmen. Gidersiň. Meň kakamyň aryny kim alar? Maňa galmaga rugsat ediň. Sen obaňa gaýt. Kadyr serdar maňa rugsat etdi. Ol seň bedýän niýetiňi rugsat edip bilmez. Ýeri näme dursuňyz, myhmanlary garşylaň. Öýleriňize çagyryň. Menem, menem ajygýan. Ýeri bolýar-da. Onda baryň gaýdyberiň. Indi Kadyrdan dileg dilärin. Rehm eýleýip ýagmyr ýagdyr soltanym. Garybam, gamgynam nalyş eýlärin. Rehm eýleýip ýagmyr ýagdyr soltanym. Kadyr Alla, dökgün rehmet barany, Ekiniň hemdemi, ýeriň ýarany. Ýeriň, gögüň, arşyň, kürsüň subhany, Rehim eýleýip ýagmyr ýagdyr soltanym. Älem tükdi görýär gudrat permany, Jahany mest eýle çyksyn argany, Senden biter dertleriň dermany, Rehim eýleýip ýagmyr ýagdyr soltanym. Ýagmyr ýagdyr soltanym, Ýagmyr ýagdyr! Ýagmyr ýagdyr soltanym, Ýagmyr ýagdyr soltanym! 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 Ýagmyr ýagdyr! Ýagmyr ýagdyr! Ýagmyr ýagdyr! Ýagmyr ýagdyr! Ýagmyr ýagdyr! Garypda san ýok, märeke görmez. Ýalbarsaň-da ykbal saňa garamaz. Serdar aga! Deňizden duşman gelýä! Hemmeler kenara! Gelýän duşman bolsa özüni tanadar. Garaşmak gerek. Ruslar. Salowmaleýkim. Hoş geldiňiz, gadyrly myhmanlar! Rus ekspedisiýasyndan hoşniýetli türkmenlere salam. Me, al al! Alaýsana. Maňa. Munuň ýaly baýlygyňyz barka söwda etseňiz bolmaýarmy? Kim bilen söwda edeli? Biz kime ynanaly? Bu ýerde iňlisler boldular ahyry. Ýok. Öňräk men Hindistanda boldum. Iňlisleri şonda gördüm. Olaň ýanynda hindiler öz ýurtlarynda-da özlerini gelmişek ýaly duýarlar. Bize ak ýürekli goňşy, janypkeş dost, güýçli howandar gerek. Parahatçylyk söýüji, erkin halkyň bähbidini hem öz bähbidimiz arap, Hazar deňziniň şu tarapynda söwda gatnaşyklaryň ýola goýulmagyna Russiýanyň taýyndygyny size habar bermegi maňa tabşyrdylar. Biziň babamyz Hoja Nepes Beýik Pýotryň huzuryna baryp, hut şony sorapdyr. Düşläýsek nähili görýärsiň? Ýok, bu ýerde düşlemäliň. Bu kenara ruslar düşýärmiş diýen habar bar. Olary Kadyr serdar berek öwretdi. Onuň bar niýetem bizden halas bolmak. Onuň arzuwy şo. Hä, o ne arzuw? Ine sen deňiz ýakasyndaky türkmenleň hökümdary bolarsyň welin, onsoň-a hi ruslaň kömegi degermikä? Üç sarta un! Aý aýdyňdyr eý hoş gije, Ýar ojagy boş gije. Aý aýdyňdyr hoş gije, Ýar ojagy boş gije. Ýar ondadyr eý men munda, Wah aramyz taş gije. Heý ha! Hüs hüs hüs! Uly ýeri çöl etmäň, Wah gyzy tapyp eý pul etmäň. Uly ýeri çöl etmäň, Gyzy tapyp pul etmäň. Ýaşlygynda orak ýaly, orta ýaşda çörek ýaly. Agyllany akja gyzy, ertir düzsem ýokja gyzy. Men saňa çörek getirdim. Bal ýaly çörek. Muň owadanlygyny kime ýasadyň? Ýarýamy? Saňa jigim. Ýeri muny nähili görýäň? Waý, meň gaýdyşym ýalysyny ýasapdyň. Bir-de seňki bolar. Ikimiziň ejemizem ýok, kakamyzam. Men seň Öwezi halaýanyňy bilýän. Sen göwnüňe alma, jigim. Size men hossarlyk etmesem, kim etsin? Olam bir ýerden ýeke çykan oglan. Özem oňat ýigit. Men size kömek bererin. Nesip bolsa toý ederis. Ot aç! Magtymguly, sen nirä? Goňşy obalara kömek soramaga! Zübeýda! Zübeýda! Eý, serbaz, otla! Adamlar goňşy oba ýagy çolupdyr. Tizräk gaçlyň! Pyragy ýüz tutar türkmen iline, Duşman gol urmasyn gyzyl gülüne. Dostlar bizi ahyretiň siline Gark etmänkä rakyp gyrylsyn indi. Nähak dökülmesin gyzyl ganymyz, Duşmana galmasyn iýjek nanymyz. Duruň! Nirä bolýarsyňyz? Duruň! Öz obamyzy gyrgyna duçar etjek bolýarsyňyz. Han aga, bizi gyrarlar ahyry. Özüňiz goranyň. Bolmasa boýun egiň. Ol öz işiňiz, bize goşul diýmäň. Ol eşekde ýüküm ýok, ýykylsa habarym. Heý, näme dursuňyz? Dagaň öýleňize. Biz kömege gitmeýäs. Sen gitmeseňem biz gideris, çiw. Tireler gardaşdyr, urug ýarydyr. Ykballar ters gelmez, Hakyň nurudyr. Biz seň ýaranyň Magtymguly. Näme, başga iş tapmadyňmy? Magtymgulynyň uýasy. Şeýlemi? Onda süýräber, şany sowgat eltersiň. Çüw! Çüw! Goňşy obalardan olara kömek gelýär. Biz gidýäs, serketana habar ber! Ol öldi! Ýet, biziňkilere kömek ber! Ýigitler, ýörüň! Öwez! Öwez nirede? Ol bärde. Ana! Köňüller, ýürekler bir bolup başlar, Tartsa ýygyn erär topraklar, daşlar. Bir suprada taýýar kylynsa aşlar, Göteriler ol ykbaly türkmeniň.